Döwlet edaralary Berdimuhammedowyň täze goşgusy ýazylan plakatlary satyn almaly edildi. Lewap vilayatyna mektepler, keselhanalar, saglyk öýleri, şol sanly oba saglyk öýleri prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň ýaňy ýakyna köpçüligi ýetiren goşgusy ýazylan plakatlary hemde prezidentiň täze portretlerini satyn almaly edildi. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy habar berýär. Talap edilýän plakatlaryň ýeni 1 metr, uzunlygy 2,5 metr bolup olardy. Gurbanguly Berdimuhammedowyň ýaşasyn parahat durmuş atly goşgusy şöhlelenmeli. Azatlygyň Lewapdaky habarçysyna görä plakat we portretler üçin mektep muallimleri öz aralaryna adam başına 40 manatdan pul ýygnamagy mejbur edilýärler. Galyberti de bu talap keselhanalary we saglyk öýlerine de degişli. Lewabyň bir çaphanasy plakat çap etmek üçin şu günler tas 24 sagat diýen ýaly iş alyp barýar. Büdjet işgärleri talap edilýän pullaryň öýleri üçin artykmaç we gereksiz çykdyjy bolýanyny aýdýarlar. Berdimuhammedow 12 dekabrda paýtagat Aşgabatda betaraplyk bayramyna bagyşlanyp geçirilen dawarada öýüniň täze goşgusyny okap berdi. Aşgabatyň kabul ediş merkezine geçirilen dawara ýokary derejeli türkmen resmileri şeýle-de daşary ýurtlaryň Türkmenistana ilçihanalarının wekilleri gatnaşdy. Betaraplyk bayramyna bagyşlanan goşgu parahatçylyga we asudalyga çagyrýar. Ýaşasyn parahat durmuş. Meniň sözüm köne sözü. Meniň sözüm täzelik däl. Ýaraglaň sesi semboluň mukaddes zatlaň hakyna bütün dünýäniň hakyna saklanalyn adamlar milyonlarça ykbala gyýa garamak bolmaýar. Ýowuz daramak bolmaýar. Yaraglaň sesi semboluny prezident Türkmen auditoriýasyna ýüzlenýär. Betarap Türkmenistana prezident Berdimuhammedowyň gatnaşan harby tälim türgünleşiklerini eşdilýän yarag seslerinden başga yarag sesi çykmaýar. Milyonlarça ykbaly gyýa garamak bolmaýar, ýowuz daramak bolmaýar, soňsuz asmanyň hakyna diýip Berdimuhammedow görnüşinden türkmen giňişçiliginden has giň, has iri auditoriýa belki tutuş adamzada seslenýär. Saklanalyn adamlar diýip ol gaýtalaýar. Uruş we parahatçylyk mazmunly goşgy Türkmenistanyň günorta gününe gorgoňşdy Awganystany 20 ýyl dowam eden uruşyň tamamlanyp Russiýanyň Ukraina goly serhede goşun toplaýanlygy, Rus goşunyň Ukraina çözmek ähtimallygy baradaky aladalaryň dowam edýän wagtyna gabat gelýär. Prezident öz goşgusyna saklanalyn adamlar diýip 4 gezek gaýtalaýar. Yaraglaň sesi semboluny sözlerinden çen tutulsa Berdimuhammedow görnüşinden adamzady uruşdan saklanmaga çagyrýar. Goşgynyň 3-nji bendine dert belalar ýol salmasyn diýip Berdimuhammedow aýdýar. Prezidentiň dert belalaryň ýol salmazlygy barada edýän isleg ardulary tutuş dünýäde global COVID-19 pandemiýasy dowam edýän wagty onuň hökümetiniň erjerlik bilen virusy inkar edýän wagtyna gabat gelýär. Öz döredýän kynçylygymyz goý hiç açan ýol almasyn diýip Berdimuhammedow öz döredýän kynçylygymyzy aýdyňlaşdyrmaýar. Yamanlykdan ýüze urulýan prezident ündäýär. Arkadagyny goşu ýazmasyn diýip Hudaýdan dileg edýär diýip Lewaply Sehet Mugullim Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Azatlygyň habarçysyna görä Lewap vilayatynyň darganaty etrafyna prezidentiň portretini we plakatyny satyn almak üçin her bir mugullimden 40 manatdan pul ýygnalýar. Lewap ýaşaýjysy Sehet Mugullimyň sözlerine görä Sakararyk obasynyň mugullimleri hem alaşsyz 40 manatdan pul ýygnamaly bolýarlar. Bu onsuz hem gün gözarany kyn bolan mugullimler üçin maddi ziyan bolýar diýip Sehet Mugullim şikaýet edýär. Prezidentiň we onuň ýakyn töwereginiň şahsiýet kultu ýygyderli dawarlandyrylýan Türkmenistanyň döwlet edara kärhanalary köp ýyllyklygyň dowamyny prezidentiň portretlerini ýa-da wagtal onuň ýazanyny gaýdylýan kitaplary satyn almaga mejbur edilýärler. Berdimuhammedow bolsa özüniň ýazanyny gaýdylýan kitaplaryň girdejileriniň hasabyna wagtal ýurdun mesjitlerine sadaka berýär. Berdimuhammedowyň goşgu ýazmazlygy üçin Hudaýdan dileg edýän Sakararykly mugullim prezidentiň goşgulary üçin ýa-da onuň kitaplary üçin mejbur ýygnalýan pullaryň öýleri üçin artykmys çykdyjy bolýanyny gaýtalady. Bir giden gereksiz goşgular çykdyjy bolýar diýip Sehet Mugullim gaýtalady. Azatlyk radiosynyň habarçysyna görä prezidentiň goşgusy ýazylan plakatlary çap etmek üçin şu günler Türkmenawa şäheriniň çaphanasy tas giýje günüňde işleýär. Berdimuhammedow wagtal türkmen däp desturlaryny täze öwüşgüni bilen wagt etmek, milli duýgu düşünjäni öňe sürmek olary media serişdeleri arkaly ýylata düşündirmek talaplary bilen resmiýetiň öňüne çykyş edýär. Şeýle talaplaryň fonuna Türkmenistanyň Kronikasy neşriniň habaryna görä Lewapda geçirilýän durmuş toýlaryna
bagışçylardan diňe türkmen aýdymlaryny aýtmak talap edilýär. Galyberse de täze durmuş gurýan ýaş satynjylardan öz toýlaryny ilkinji tansy prezidentiň aýdymynyň asyny ýerine ýetirmek talap edilýär. Mysal üçin şulaýdym. İnsan hukuklaryny goraýjy guramalar Türkmen hökümetini ýurtda insan hukuklaryny gödek bozmakda prezident Gurbanguly Berdimuhammedowy özüge pikirliligi berk basyp ýatyrmakda tanqid edýärler. Prezidentiň şahsiýet kultu ýygyderli dawralandyrylýan ýurtda garaşsyz media düýbünden ruhsat berilmeýän mahaly döwlet media serişdeleri diňe döwlet siýasatyny wagt etmek bilen borçlandyrylýar. Bu aralykda ýurt raýatlary halkara arenada ýa-da ýurtda bolup geçen wakalaryň diňe resmi ýa-da ýarym resmi versiýasy bilen tanyş bolmagy mejbur edilýärler. Aşgabatda ilata gribe karşı vaksina etmek çäreleri ýokary depkinde dowam edýär. Habarçylarymyz ýurtda COVID-19 bilen bagly ýagdaýyň asuda bolmagynda galýandygyny, ýöne muňa garamazdan Türkmenistanda Tomuz faslynyň ahirinde girdilen bir karantin çäklendirmeleriniň öz güýjünde saklanýandygyny aýdýarlar. Habarçylarymyzyň sözlerine görä köp adam çäklendirmeleriň 15-nji dekabrda goşadylmagyna garaşýardy. Aşgabatda habarçymyz 65 ýaşdan ýokary raýatlara gribe karşı Günorta Koreýanyň vaksinasynyň muht sanjylýandygyny aýdýar. Onuň sözlerine görä 65 ýaşa ýetmedik ilata Fransuz vaksinasy edilýär. Bu vaksina üçin raýatlardan 25 manat töleg alınýar. Häzir saglyk işgärlerine we ýokary synp okuwçylara ýagny 7-nji 11-nji synp okuwçylara vaksina etmek işleri dogly diýen ýaly tamamlandy diýip efirde atlandyrylmasydlygyny soran ýagdaýdan habarly saglyk işgäri habarçymyza beren maglumatynda aýtdy. Habarçymyz ýurdun saglyk puwdawyndaky çeşmesine salgylanyp gribe karşı Ultrix Rus vaksinasynyň çalt gutorandygyny hem aýtdy. Şu aýyň başynda Lewapda habarçymyz Türkmenabad şäheriniň tas ähli hassahanalarynda we edara kärhanalarynda şolsanda Gökguşak kärhanasynda işgärlere gribe karşı Ultrix sanjymynyň edilýändigini habar beripdi. Ol munyň üçin büdjetçilerden 21-25 manat töleg alınýandygyny hem aýdypdy. Bu aralykda Aşgabatdaky we Lewapdaky habarçylarymyz soňky 1,5 aýyň dowamında COVID-19 bilen bagly ýagdaýyň asudadygyny, raýatlaryň virus bilen keselleýändigi barada maglumatlaryň ýaýramaýandygyny habar berdiler. Muňa garamazdan Lewapdaky habarçymyzyň maglumatlaryna görä 15-nji dekabrda bazarlar, restoranlar, ilata hyzmat ediş nokatlary we güýmenje merkezleri gaýtadan açylmady. Çäklendirilen uçur gatnaw we otly hyzmatlary hem dikeldilmedi. Ilat çäklendirmeler 15-nji dekabrda ýatyrlar öýdýärdi diýip efirde atlandyrylmasydlygyny soran Lewaply ýaşaýjy habarçymyza beren maglumatynda aýtdy. Bellesek 15-nji dekabrda 100den gowrak telekeçi we aljy hem Mary belaýatynyň bayramaly etrawynyň merkezi bazarynyň açylmagyny umyd edip Söwda nokudynyň öňüne üýtdiler. Telekeçiler resmiýetiň bazary 15-nji dekabrda açmak barada wada berendigini aýtdylar. Muňa garamazdan bazar açylmady we polisiýa bazaryň öňüne üýşen adamlaryň tas ählisine 50 manat pul jerimesini ýazdy. Lewaply habarçymyz döwlet edara kärhanalaryndaky çeşmelerine salgylanyp dekabryň ahirinde we ýanwaryň başynda geçiriljek çäreleriň, şolsanda täze ýyl bayramynyň diňe käbir büdjet işgärleriniň gatnaşmagynda belleniljakdygyny hem habar berýär. Adatça ýurtda täze ýyl ýaly bayramçylyklar ýüzlerçe adamyň gatnaşmagynda bellenilýär. Türkmen häkimetleri ýurtda virus bilen keselleýänleriň we ondan ölýänleriň köpelendiği barada habarlaryň gelip gowşan mahaly, ýagny awgust aýynda bir karantin çäklendirmelerini girizdi. Muňa garamazdan häkimetler pandemiýanyň başyndan bäri Türkmenistanda COVID-19-yň hasaba alınmandygyny tekrarlap, ýurtda girdilýän karantin çäklendirmeleri we olaryň möhleti barada açaçan çykyş etmän gelýärler. Şu aýyň başynda Azatlygyň ýagdaýdan habarly çeşmesi Türkmen häkimetleriniň koronavirusyň täze omikron görnüşiniň ýurtda virusyň nowatdaky tolkunyny döretmeginden alada edýändigini aýtdy. Häkimetler virusyň 4-nji tolkunynyň öňüni almak boýunça çärelerini güýçlendirmäge çalışýarlar diýip çeşmemiz 1-nji dekabrda gurrun beripdi.
Türkmenistanda azyk paýlarynyň ilata satylşynyň daşyndaky aljarangylyk bayramçylygyň öňýany güýçlenýär. Ilata subsidiýerlenen bahalardan azyk bilen üpçün etmegiň häzirki tertibi geçen ýylkysyndan tapawutlanýar. Paýtagtda önümleriň belli bir möçberi öýleri eltilýär. Vilayetlarda ilatyň azyk paýlaryny almak tamasy başa barmady. Subsidiýerlenen bahalardan önümler öýleri de eltilmeýär, dukanlarda hem satylmaýar. Şu gün Aşgabatda subsidiýerlenen bahadan ösümlük ýagyny, ýumurtkany we hatda towuk etini hem satyn alyp bolýar. Bu önümler azyk paýlarynyň düzüminde ýaşaýyş çaýlarynyň howlularyna getirilýär we hojalyklara satylýar. Azygyň getirilişi gijelerine de dowam edýär. Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçysy öz azyk paýyny gije sagat 1-de alyp bildi. Ondan soňra häzir gije sagat 1 töweregi men azyk paýlanşykdan gaýdyp geldim. Ol ýerde adamlar henizem dur. Dip habarçymyz 16 dekabrda gurrun berdi. Aşgabatdaky habarçylaryň sözlerine görä, häzir ilata öýlerini eltilip satylýan iýmit önümleriniň görnüşi we muktary öňküsünden tapawutlanýar. Bugün bolçuluk boldy. İkinji gedek goşuruldy. Birinjisinde 20 sany ýumurtga we tutuş towuk satyldy. Ini şeker, bir çüýşe ýağ, ýene 20 ýumurtga we 3 tane towuk budy berildi. Birinjisiniň bahasy 65 manat, ikinjisiniň bahasy 85 manata düşdi. Dip habarçylaryň biri gurrun berdi. Paýtagtdan tapawutlykda Liwap vilayetinde dekabr aýynyň başyndan bäri ilata iýmit paýy satylmaýar. Subsidiýerlenen bahalardan önümler adatça aýyň ilkinji 10 günlüginde ilata hödürlenýärdi. Bu gedek gijegen paýoklaryň 15 dekabrda satylyp başlanjakdygyny döwlet dukanlarynyň satyjylary ma'lum edipdi. Emma bu başa barmady. Şu günler subsidiýerlenen önümlere hem Liwap vilayetiniň paýtagty Türkmenabadyň hem de vilayetin uzakdaky owularynyň ýaşaýjylary sabyrsızlyk bilen garaşýarlar. Ýakynda Türkmenistanyň häkimetleri bitaraplyk gününi bellediler we indi täze ýyla taýynlyk görýärler. Yerli ýaşaýjylar bolsa şu günler geçen ýylky bazarlary ýatlaýarlar. Ýurtda uzak wagtlap dowam edýän azyk ýetmezçiligi we bahalaryň ýokarlanmagy şertlerinde bayramçylyklaryň öňü tirasynda bazarlarda hem döwlet dukanlarında subsidiýerlenen bahalardan azyk we miwe has köp möçberde peýda bolýardy. Adatlyň habarçylary şu gün subsidiýerlenen önümleriň ýokdugyny we köp adamyň önümleri täjirçilik narxlaryndan satyn alyp bilmeýändigini belliýärler. Täjirçilik bahalaryň ýokarlanmagy dowam edýär. 16 dekabrda Türkmenabadyň bazarlarynda 1 kilogram hurma 20 manat, nar 30 manat, alma 12 we 15 manat aralygynda, armut 40 we 45 manat aralygynda satyldy. Ösümlük ýagy iň köp üstlenilýän haritlaryň biri bolmagynda galýar. Ösümlük ýagyny öz içine alýan azyk paýlarynyň subsidiýerlenen bahadan satylmagynyň gijikdirilen wagtynda hususy dukanlarda narxlar ýene ýokarlandy. Hususy dukanlarda bank karty bilen tölenen ýagdaýynda 1 litr ýağ 44 manada, naqd pul bilen 42 manada satylýar. Bahalaryň ýokarlanmagy beýleki azyk önümlerine de täsir etdi. 30 ýumurtkadan ibarat bir gapyrjagyň täjirçilik narxy Türkmenabadyň bazarlarynda 85 we 90 manada ýetýär we her bir ýumurtkanyň bahasy 3 manatdan düşýär. Käbir etraplaryň bazarlarynda ýumurtkanyň bahasy mundan hem esli gymmat, hususan da Farapda, Darganatada we Dänewde bir ýumurtkanyň bahasy 5 manada ýetýär. Bu sebetlerde ýaşaýjylar dekabr aýynyň başyndan bäri geçen aýlaryň un paýlaryny hem alyp bilmediler. Bir näçe etrapda ýaşaýjylar bitaraplyk bayramyny gaty çörek bilen belledi. Darganatada, Dänewde we Farapda uny 11 dekabrda satmagy wada berdiler. Ýöne satmadylar. Bir sentýabryň un paýdy. Adamlar gije 11 çenli garaşdylar we eli boş gaýtmaly boldular. Dip azatlygyň çeşmesi gurrun berdi. Bu sebetlerde subsidiýerlenen bahadan paxta ýagy soňky edek sentyabr aýynda satyldy.